Goşgyny çalt ýat tutmakda kynçylyk çekýäňizmi? Nähiller bir goşgyny ýatlamak diýen hem epesli wagtyňyzy alýarmy? Belki de bu wagtda aň işleňleşdirmek üçin üýtgeçik usullar bardyr. Şol usullar hakynda içkin bilesiňiz gelýärmi? Onda tomaşa edin. Bu peýdaly maslahatlary biz siziň üçin taýýarladyk. Goşgyny çalt ýat tutmak üçin näme etmeli? Gelin ädim görnüşini alyp gidelim. Birinji ädim, goşgyny çalt ýat tutmak üçin ony gürläp okan. Ony hiç bolman 2-3 gede gaýtalan. Ikinji ädim, okaýan wagtyňy sözler bilen baglanşyk döredip, goşgyda görkezelen ýagdaýy göz öňüne getirmäge çalşyň. Şondan soň beýniňizde käbir zatlar saklanyp galar. Üçinji ädim, inni goşgyny ýene bir gede okan. Ýuwaş-ýuwaşdan sözleri, olaryň formasyny, zamanlaryny we şoňa meňzeş zatlaryny ýatda saklamaga çalşyň. Dördünji ädim, goşgyny kagda ýazyp çykyň. Bu ýatlamany işleňleşdirer. 5-nji ädim, ýatda saklamagy aňsatlaşdyrmak üçin her bir goşgy setlerini bir näçe bölekçe bölüp gen bilersiňiz. 6-njy ädim, inni göni ýatlamagy geçelin. Goşgyny kagda ýazyp çykan görnüşiňizi bilen öwrenin. Ilkinji setleri bir näçe gede okaň, soňra gürläp ýatdan gaýtalan. Soňra ilkinji we ikinji setleri bilelikde okaň we gaýtalan. Soňra ilkinji, ikinji we üçinji. Şeýlelikde seter goşup barlap görüň. Ýöne goşgyny doly şeýle ýagdaýda ýatlamak hökmany näler. 7-nji ädim, köplenç goşgyda käbir ýerlerini ýatda saklamak kyn bolýar. Seterini ýatda saklamak kyn bolan ýeriňizi eliňize alyp ýatlama kömekçi edip bilersiňiz. 8-nji ädim, şol usuly bilen tejribesiz adam bir sagatyň dowamyna bir sahypa teksti ýatlap biler. Ýöne wagtyňyz çäklendirilmedik bolsa goşgyny 2 gün giýjelerini öwrenip başlaň. Şol gün giýjesi 20 minut, ertesi giýjesi bolsa 1 sagat dikkat edin. Giýje adamyň beýnisi öňkü öwrenilenleri gaýtadan işläp goşgy ýatda has gowy alýar.